Garaşady Baqy tarap Türkmenistan bede watly atmurady mekan ýanyň şany we kalarynyň üstüne getiren pursatlar ýurdumyzda milli saglygy goruş ulgamynyň işiniň ösüşiniň täze derejesine çykanlygyny alamatlanýar. Häzirki döwürde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Lukman Arkadamyň milli saglygy goruş ulgamyna başyny başlayan giň meçhuli özgertmeleriniň hormatly prezidentimiz Arkadaly gahrman terdanymyzyň parasatly başçylygyny üstünlikli durmuşa eşelmegi netijesinde halka ýetirlen lukmançylyk hyzmatlarynyň hili we görnüşleri ýokarlany. Şunda halkara hyzmatdaşlygynyň ösdürmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýänini bellemek gerek. Hatay Halk Respublikasynyň Pekin Hatay Lukmançylyk Uniwersitetining rektory Tan Jishowyň ýurdumynyň saglygy goruş ulgamyna degişli düzümleriň ýoly başlary hemde wekilleriň duşuklary boldy. Bugun Toporun ağdalary paýtagtymyzdaky halkara sagaldyş dikildiş merkezine barıp gördüler. Halkara sagaldyş dikildiş merkezine ýurdumynyň saglygy goruş ulgamyna ýeten derejesi we buğurda ýoly goýulan gatnaşyklaryň netijeleri barada gurrun edildi. Şeýlede mihmanlar merkeziň enjamlaşdyrylyşy we ýerde döredilen ýokary derejeli mümkinçiliklerini tanışdylar. Merkeziň hünärmenleri bu ýerde halkyň saglygyny gorumak, bejerişiň ýokary kilini üpjün etmek üçin döredilen şertler hemde merkeziň alyp barýan işiniň esasy ugrulary barada gurrun berdiler. Mihmanlar merkeziň bejeriş otaklary, barla hanalar bilen tanışlygyň dowamynda onda ornaşdyrylan enjamlaryň hiline we bu ýerde ýoly goýulan lukmançylyk hyzmatlarynyň derejesine ýokary baha berdiler. Şeýlede dostlukly ýurdun wekilleri ýoly goýulan gatnaşyklaryň giň ugrulary öz içine alýanyny bellediler. Şunda saglygy goruş we bilim ulgamyna gatnaşyklar iki taraplyň hyzmatdaşlygyň özüni düzýär. Munyň özi ýurdumyzda insan saglygyny gorumak, keseleri anyklamak we öňüne almak bilen baglanyşly meselelere döwlet derejesinde ähmiýet berilýäniň aýdyn beýanydyr. Hatay Halk Respublikasynyň Pekin Hatay Lukmançylyk Uniwersitetining rektory Türkmen topragyna bildirilen mihmansaýorlyk hemde meýilleşdirilen çärelerin ýokary guramaçylyk derejesiniň üpjün edileni üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly gahrman terdanymyň çuňur hoşallygyny beýan etdi. Hemde bu urda öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmek üçin bellilikdäki tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananlardy.